Salam watandaşlar. Üns berip ştak diňläň. Meň şu günki çykyşym Ukraina söweşi barada gitjek. Özem uzagrak boljak. Diňläň indi. Maňa türkmen watandaşlarymyz, doganlarymyz Orsýetde türmeden jaň edýärler. 52 sany oglan. Hawa, haýsy şäherde, haýsy şäherdedigini biljek bolsaň, Stawropolskiý kraý, gorod. Georgiýewsk, ulitsa Oktýabrskaýa 149 drob iki, SIZO-ň, türmäň, adresi şol. Ikinji adresi aýtjak. Stawropolskiý kraý, gorod. Swetlogorod, ulitsa Kirowa 23 A. Näme diýjek bolýan? Bul oglanlar ol nähili saklanyldy, nähili SIZO türmä salyndy, bular ýöne gaçak galdylar köçede tutulyp saklanyp bäş-alty aý bäri, üç aý bäri, dört aý bäri saklanyp otyrlar. Bulara-da üç günden gelýärler, näme diýýärler? Urşa gitjekmi Ukraina? Gol çekjegiňiz barmy diýýärler. Üns berýäňizmi watandaşlar ştaýy. Indi şul oglanlary 52 sany türkmen watandaşymyzy biz alyp çykmaly. Allah ýol berse. Allaň ýoly bilen. Men degişli edaralara ýüz tutdum. Degişli edaralaram diýdi şolaryň diýdi delili gerek. Ady, familiýasy, welaýaty hemme zady berdim. Oglanlara-da jaň etdim. Oglanlaram berdi. Oglanlar diýdim on minutlyk wideo alyň. Hawa, surata düşüň, wideo düşüň, kameraň içini görkeziň. Indi delil gereg-ä. Hemme zatlar deliller bar. Ýöne atlaryny, familiýalaryny men bärde geçirmeýän, näme üçip diýseň, pylan welaýatdan pylanjy ýyl, pylany pylan diýsem, ejeleri, kakalarynyň bir ýüreginden tutup bir gynanmasynlar. Şonuň üçin degişli edaralara men geçirdim. Indi men günde-de, günde däl, dört günden, üç günden gürleşip otyryn oglanlar bilen-de, şo taýdaky türmeden. Hawa. Olar jenaýat edip adam öldürenok, ýa narkotik ýok, ýa ýarag ýok, hawa. Ýöne köçede gaçak galyp tutulan watandaşlarymyz, beýleki azerbaýjan bolsun, özbek bolsun, täjik bolsun, olar 20 gün içinde diýýär, gelýärler, alyp gidip deport edip durlar ýurduna. A biziň bu türkmen doganlarymyz diýýär, biz-ow diýýär, puluny tölejek samolýodyň, biz deport ediň diýse-de, edenoklar diýýärler. Ýöne iki günden gelip urşa gitjekmi, gol çekjegiňiz barmy diýip dur diýýär. Indi ýöne gowy ştaýda aýtjak zadym, oglanlar diýdi, Onçuna Myrat aga diýdi, on sany oglanymyza gol çekdirdiler, hawa, ýurdy iberýärler. Hawa, gutlaýan, sag bolsun. Belki biziň şu baş tutduk-a, ýüz tutduk-a ine bärdäki degişli guramalara, edaralara. Şolaryň bir güýji ýetendir, bilemok onçasyny. Ýöne ýene bir ýeri bar, düýn jaň edýärler, alty sany oglana diýýär, gol çekdirdiler diýýär, nämä çekenimizi bilemizok diýýär. Biz bar-a, oglanlar, şuny ýaly etmäliň-le, gol çeken zadyňyza düşünmän gol çekmäliň, gol çekmäliň, gol çekseňizem diýdim, sen Nepesowmy diýdim, o Orazow diýdi gol çek diýdim, onuň meň golum däl diýibilersiň diýdim. Ýöne düşünmeýän zadyňyza gol çekmäň diýdim. Indi men size näme diýeýin ştaýda watandaşlar. Hawa, uruş diýlen zat gowulyk däl. Men TikTogy görýän-de, TikTok platforma hemmäňiz girýäňiz, edýäňiz, hawa, dogry dälmi? Goňşy goňşyny ýamanlap otyr, ol söwdagär, o söwdagäri. Men size bir maslahat berjek, Instagrama giriň. Instagram ýurt daşyndaky türkmenlerimiziň hemmesinde-de bar. Türkmenistandaky içindäkilerimiziňem köpimizde ýoklaram. Siz şony oba nemeden Play Marketden kaçat edip alyň Instagrama giriň. Orsýetdäki, Belarussiýadaky, pardon, Ukrainadaky uruşlary hakykaty görkezip otyrlar. Şonda men siziň beýniňize näme ýetirjek bolýan? Näme ýetirjek bolýan? Şu Aňyrdaky bolup beren wakalary hakyky şun ýaly wideo alyp wideo alyp şu kahollar bar ukrainler bar wideo alyp tutup ýaragly zatly sen türk türkmenem bar o taýda beýleki milletlerem bar orsam bar sen kontrakta näme üçin gol çekdiň diýip maňlaýyndan atýarlar Men sizi o maňlaýyndan atýar diýsem, žiwoý žiwoý bar-a, delilleri görersiňiz diýjek bolýan. Üns beriň şu taýsyna, üns beriň. Instagram. Şu meň wideomy görüň, meň wideomy göreňizsoňy çykyňda instagram kaçat ediňde ukrain söweşi ors söweşi rasiýa diýiňde şo taýda bolup geçýän hakykatlary aýdyp otyryn-a şu wideoda alynýan zatlary görüň türkmenlerimizem bar orslarymyzam bar plen tutulanlar bar plen tutulanlarymyzam Erbet jebir çekdirýärler, gynap öldürýärler. Hemme zady delil görkezýärler. Ukrainler oňarýar, dogry edýär. Nähili dogry edýär, nähili oňarýar? Ýurdumyza bir ýagy çozsa, ýagy çozan bolsa, sen näme agzyňy açyp durmarsyň-a, gelen aňyrdaky duşmany seň üstüňe çozup gelen bolsa, saklarsyň, sen öz hakyňy alarsyň-a, dogry dälmi, nämäň esasynda geldiň diýip. Näme üçin kontrakta gol çekdiň diýse, görgüllere orslaryň da-ow bir Içip ýörenleri, narkomanlary, barysy ýöne kontrakada gol çekip baranlar, ýöne ýaragy zordan saklaýarlar şeýdişip. O adamy dagy aýagyny aýyrýarlar-da itiň öňüne berýärler, aýagynyň patinkasy bilen. Aýtjak bolýan zadym, watandaşlar, ýurdumyzy, Watanymyzy Başymyza täç edeliň instagrama giriň bi tik tokdan käbirlerimiziň beýnimiz ösmedik türkmenlerde diňe ýöne tik tokda otyr ol ony ýamanlaýa bul ony ýamanlaýa gerek däl şo zatlardan aýrylyp bir instagrama gir instagramam gowy sahypa däl o taýdada haramçalyk kän ýöne Bu ukrainler bar kahollar goýýalara şu wideolary delil getirip indiki geljekdir kontrahada gol çekjekler gorksunlar gelmesinler diýip hakyky öldürip edip görkezýärler şo zatlary watandaşlar siziň dykgadyňyza ýetirýän görüň görüň onnoň Türkmen türkmeni görse, goňşy goňşyny görse, gujaklap salamlaşarsyňyz, ýurduma döneýin, Watanyma döneýin, ata Watanyma döneýin diýersiňiz. Men şo pikirde men siziň beýniňize guýjak bolýan, düşünýäňmi? Ol TikToga girip, ol mesiräp, ol bir basgançak sen pesde, men beýikde diýmek islämok. Indi men şu taýda başga-da uzagragam gidip otyr, hemmesini sygdyrybilemok bärde. Türkmenistanyň owo, bärde degişli guramalaryna ýüz tutdum. Hany bu Stawropol kraýdaky nemelerimiz bar, konsullarymyz bar, size haýyşt edýän, ýüz tutýan, şu 52 oglanymyzy, watandaşlarymyzy, türkmenlerimizi owo, alyp çykalyň, gaýrat ediň, baryň, baş uruň, familiýalaryny, zatlaryny men size hemmesini iberdim, danlaryny. Gaýrat edeliň, şu oglanlarymyzy getireliň Türkmenistana. Boldy. Hawa, olary ýogsa, o biderek ýerleri iberjek bolup durlar. Men sizden etjek haýyştym, hawa, Orsýetdäki, Stawropol kraýdaky konsul işgärleri size haýyştym şol. Wagtym dolup barýar, men aýtmaly zatlarym gaty kän watandaşlar. Ýöne aýtjak zadym, ýurdum, Watanym, halkym, Gujaklarsyňyz instagrama giriňde şu ukrainler bilen orslaryň bir söweşini görüň plen tutulanlary soňundan hä diýersiňiz janyňyz sag bolsun.